Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar günneligimiz dowam etdirýär. Aşgabatda ministrlikleriň we pudoklaryň edaralaryň hasabyna gurulyp işgärleri uzak möhletli ýeňillikli kredite berilen ýokary amatlykly jaýlaryň eýeleriniň köpüsiniň her aýda tölemeli jaý töleglerini töläp bilmeýänlikleri we jaýlaryň ýerine tawsyrýanlaryň köpelýänini gaýdylýar. Azatlygyň yerli habarçysy bilen söhbetde şolan ýaşaýjylar özleriniň inni bu төлege gruplarynyň çatmaýanlygyny aýdýarlar. Aeroportun Merkezi Bankyň Demir ýol we Ulaglar ministrliginiň, Oba we Suw hojalygy ministrliginiň, Saglyk goraýyş we Derman senagaty ministrliginiň, Neft gaz ministrliginiň we başga da bir näçe ministrligiň işgärler üçin gurulan ýokary amatlykly il içinde elitni diýilip atlandyrylýan jaýlary, jaýalan adamlaryň uly begenç bilen göçüp baranyna ençe meýil boldy. Türkmen Howa ýolları kompaniýasyna käbir beýleki ministrliklere degişli jaýlaryň 5 ýyla çenli töleg tölemesiz edilip berilmegi bu jaýlardan almak isleýän adamlaryň sanynyň aşy köpelmegine alyp geldi we netijede nobatlaryny öňe süýşürmek üçin para peşkeş veren işgärler hem boldy diýip ýaşaýjylaryň bir adynyň tutulmalyk şerti bilen Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlygyň söhbetdeşiniň tasdiklamagyna görä beýleki ministrlikleriň işgärleri 30 ýyl möhlet bilen berilen jaýlaryň başky 5 ýylyna bankyň kredit üçin alýan göterimini töleýärler. Galan 25 ýylyň dowamyna bolsa jaýyň bahasyny tölemeli bolýarlar. Emma aeroportun işgärlerine jaý berilende olaryň 5 ýyllyk tölegden boşadylýanyny gaýdyldy. Olary 5 ýyla çenli mugtuny ýaşamaly, soňra jaýyň bahasyny töläp başlamalydylar. Bu jaýy göçüp baranlaryň 5 ýyllyk tölegsiz möhleti dolly we inni ýaşaýjylaryň aglabasy jaýyň aýlyk tölegini töläp bilmeýär diýip Azatlygyň söhbetdeşi aýtdy. 5 ýylyň dowamyna bankyň kredit üçin alýan göterimini töleýän ýaşaýjylaryň arasynda heminni jaýyň bahasyny tölemäge gurup çatmaýanlar köpelýär diýip ýaşaýjylar gurrun berdiler. Jaýyň 5 ýyllyk hem onun aňyrdaky tölegleri jaýyň otoglarynyň sanyna we onuň umumy ýaşaýyş meýdançysyna görä bolup, bankyň kredit üçin alýan göterim aýda 300 manat töwerek, jaýyň galan 25 ýyllyk bahasy bolsa her aýda ýaryp bahasyna jaý berilen işgärler üçin 1200-1400 manat aralygyndaky pula düşýär. Emma jaý dogry bahasyna alan işgärler aýda 2400-2800 manat aralygynda ipoteka tölegini tölemeli diýip ýaşaýjylaryň biri aýtdy. Elbetde, saýlama jaýlaryň eýeleri ipoteka töleginden başga jaýyň hyzmatlar üçin hem aýda 200-250 manat aralygynda pul tölemeli bolýarlar. Bu hyzmatlara jaýyň giýrelgesinde giýje gündüz gözegçilik çekýän işgärleriň aýlyk haklary, jaýyň daş töwereginiň awadançylygy ýaly hyzmatlar girýär. Aşgabatda urulan ýokary amatlykly jaýlardan jaý alanlaryň şuňky günne tedewar bolýan maliýe kynçylyklary ýurtda azyk we senagat önümleriniň barha gymmatlyan. Şeýle-de 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri berilen ýeňillikleriň ýatyrylan we gaz, suw, elektrik toýal hyzmatlary täze narhlaryň bellenen wagtyna gabat geldi. Ýaşaýjylaryň biri Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeşlikde alýan ujuýpsy aýlygy bilen bu hyly gymmat baha jaýyň bahalaryny tölemegiň aňsat bolmazokdygy barada odalan pikir edenligini boýnaldy. Ýöne döwlet ýolbaşçylary halkyň aladasyny edip agyr tölegler geçerler ýa bolmasa tölegi ýeňilleşdirerler diýip umyd etdim. Emma indi bu umydım puşukdy diýip olaýtdy. Şeýle-de Azatlyga ipoteka tölegleriniň höttesinden gelip bilmeýän ýaşaýjylaryň öz jaýlaryny gurup beren ministrliklere ýerine gaýtarmagy mezur bolýanlyklary, 5 ýyllap bankyň kredit göterimini töleýän we häzir jaýlaryny ýerine tawşyrmagy mezur bolýan ýaşaýjylara töleýän pullarynyň ýerine gaýtarylmaýanyny barada hem maglumatlar gelip gowuşýar.